Irak döwletiniň Erbil şäherine ýerleşýän Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ilçihanatynyň töwereginde 12 sany balistik diýip adlandyrylýan raketalar atyldy. Washingtonyň habar bermegine görä, Amerika tarapyndan ölen ýa-da yaralanan adamyň ýoklugy aýdylýar we bu raketalaryň Iran tarapyndan atylanlygy güman edilýänligi habar berilýär. Allahumma salli ala seyyidina Muhammad. Awatsi. Aha. Liban döwletiniň berýän habaryna görä, bu raketalar Israil döwleti tarapyndan atylanlygy aýdylýar. Irak döwletiniň prezidenti Berham Salih bolsa, bu raketa hüjümleri güýçli bir hökümetiň gurulmasyna garşy bolup biler diýdi.